Masada biotehnologiýanyň usullary arkaly Türkmenistanyň endemik dermanyň ösümliklerini ösdürip yetişdirmegiň almy esaslaryny işläp düzmek, biotehnologiýanyň owa hojalygyny, biosenaгаty ösdürmekdäki orny, täze bioiktisadyny döretmekde häzirki zaman biotehnologiýanyň ähmiýeti, ýymy tehnologiýasynyň geljegi, biotehnologiýada biofarmasewtikanyň orny ýurdumyzda ösümlik dünýäsiniň biologi baýlyklaryny öwrenmekde, biotehnologiýa usulyny peýdalanmagyň ilmi esaslary dogrusynda ilmi çykyşlar diňleneli. Olar boýunça aral maslahatlaşmalara ularyn berili. Berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynjy döwrüne hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan öňden görjülükli siýasaty netijesinde ýurdumyzda ilmiň ösüşini hil taýdan dünýä derejesine çykarmak, ilmi barlaklaryň hemde çeýneki işläp düzmeleriň netijeligini ýokarlandyrmak, olary jemgyýetiň we durmuşyň meselelerini çözmäge gönükdirmek, ykdysadyýetymizde ilmiň tutýan ornuny ýokarlandyrmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Biotehnologiýalar ykdysadyýetyň durnukly ösüşiniň mümkinçiligi atly ilmi amaly maslahatnameler biotehnologiýany ösdürmäge döredilýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler.